Aýa zenanaň sesi awratmy ýa awratlarynyň hakynda? Hanefi mezhebiň hakyn içinde muň hakynda ulamalar zatlar kän gürrüň edipdirler musulman dogan. Hemçinaniki zenana gadym jamaata barýan wagtlary pygamseriň wagtynda ýa bir garry heleýe ejaza beripdir barahym barjak bolsa bir adamlaň üýşmeýän wagty barjak bolsa şo zenana bir wagtda ymam zat ýalňyşsa keplemeklik haky ýok diýipdirler elini urmaly şeýle diýipdirler. We şu suratynda Ibn Humam rahmetullahi aleýhi barahym Şi zenanaň sesini awrat diýip aýdypdyr. We şoňa meňzeş başgaky aýdanlar-da bar. Elbetde, Mufti Şefi rahmetullahi aleýh ştada bir jawazy aýtýar ki diýýär, awrat hop hemişe örtmeklik farz ynsana, meger bena bir zeruret. O hem şu taýdan diýýär, zenanaň sesiniň awrat däligi belli bolýar, ýöne bedune zeruret diýip kepleşmeli däl diýýär. Ýagny muhtelef fih bolugly hanefi mezhebiň ulamalarynyň arasynda, ýöne der her surat zenana Bedune zeruret erkek adam bilen kepleşmeklik haky ýok. Bena bir zeruretde kepleşse, onda şol 22-lenji paraň başynda aýy Siedoýe sure Ähzabyň hökmüne görä mulaýym kepleşmeli-dä, sesini ýogyrak edip, şu suratyny barahym başdaki erkekler bilen, o-da näme, derhetde zeruret şolar bilen kepleşmeklik ejaza bar. Ondan erafa suratynda bolsa musulman doganym muny şerigat nehy edipdir. Inşallah Taala Allah Taala towfyk bersin hemmejigimize şu taýdan inşallah özümizi şerigata görä Kurana görä sünnete mutabyk inşallah ýaşaýly şunuň berekedine dünýe ahyretimiz abat bolar. Wesselamu aleýkum we rahmetullah.